Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomaşaçylary. Bugün biz durmuş turalyga satly gepleşigimiziň täze sanyny Katmer kafesinde ýadgy edýäs. Biziň gepleşigimiziň bu gedek sanynyň mehmany Türkmenistanyň Beýik Saparmurat Türkmenbaşadynyň baş akademik drama teatrynyň oýun goýucu rejissöri, Türkmenistanyň at gazanan artisti Gülälek Akmuradowa. Gülälek molim sizi gepleşigimizi hoş gördük. Biziň çaqylygymyzy kabul edip biziň gepleşigimize mehman bolýanyňyz üçin biz size öz minnetdarlygymyzy bildirýäs. Indi siz üçin taýýarlan sowallarymyzy geçdegem bolýar diýeli ýöne mehriban tomaşaçylarymyz üçin, hormatly agdalarymyz üçin birinji sowalymyz şeýle aýaly. Siz özüňiz sunugat älemine gelmeýän käňiz näçinji ýylda we nerede doguldyňyz şa hakynda dogry görüňärseňiz? Sağ ol Cennet. Size de köp sağ olun. Şu gepleşiňizde çağıranňyz üçin minnetdar. Doğrudanam misal üçin köplenç diýen ýaly şondan başlanýar. Haçan doguldyň, näde doguldyň? Men geçen asaryň 20-nji asaryň 70-nji ýylyna Mary etrawynyň Şuwat Mar şäheri boldy. Mary etrawynyň Gülistan daýhan birleşiginde Ecem bilen kakam maşgulatyna dünýäinde. Tolama. Birinji beren sowalymyz Gülälek molim näme üçin sebäbi ine köp muştoklarymyz siz özüňiz aktrisa da, rejissör ine diýjek bolýanym muştoklarymy köpsi tolama goýna ýa-da aýdymçy bolsun. Goýt ýawry nirelik diýip gyzyklanýarlar. Esasy şolar şo soraga jogap bolsun diýip berdim. Ine nerede dogulanyňyzy, näçinji ýylda dogulanyňyzy aýtdyňyz. Sunugat ýolyna näýil geldiňiz? Sunugat ýolyna atletinde megerem köp sunugat adamlaryň bolşy ýaly entek dünýä inmänkä diýen ýalyk balym kesgetlenen bolmaly sebäbi men kakam bagşy. Kakam bagşy. Ondan ejemim kakama durmuşa çykmadyk wagty heniz Marynyň Şuwatky Gydyr Derýaýew adynaky mugallimçilik mektebiniň mektep ýaşyna çenli çağalar okutmak bölümine okuwan ekeni. Şo wagtlarym ejem gurnuga gatnaýan eken. Ondan kakam bilen ejem şol Maritrap gurnugyna tanyş bolýarlar. Bir aýdymaja, birim şu gurnukda çäreler alyp barjy. Toýlama. Men özümiň hünerim boýunça ikinji kärmem alyp barjylyk edýän, şol alyp barjylygym ejemden geçer eken. Kakamyň saallary, ejem kakama durmuşa çykandan soň elbetde durmuşda her kimiň ykbaly her hili bolýar. Cennet köp kişi dogam edip bilýär, köp kişi maşgala gurandan soň dogam edip bilenok. Ejem dogam edip bilmediklerin hataryna. Ýöne ejem hiňlenip aýdym-aýdardy öý işlerine. Onuň nahar taýýarlan wagtyna şol owazdy başga bir ejelenkä men demeýän bir hili armanmy, içinde hatyl bolmadyk arzuwlarynyň owazyny bir hiljek owaz duýýardym. Ondan soň ulalsam asyl ejemiň şol alyp barjy bolasy gelmeklik gyjagat wagtyna şol höwesleri soň maşgala bilen galan ekeni. Ondan şondan pikir edýän men ejemiň hakykaty öwrülmedik arzuwlaryny usal etmek üçin dünýä inen bolmaly. Diýmek onda siz ejeňiz ilkinji nowatda siz sahnada görende birinji begenen adam ejeňiz. Ejem gaty begenle. Şu an sizde özüni gören bolmaga mahmal mümkin. Men şu an ejemjan aramyzda ýok bolansa ejem bilen bagly, sağ ol ejem bilen bagly gurrunlar gaty maňa duýguly. Şoň üçin hem nimeň Türkmenistan halk artisti çağrışan uly ifade teatrda belli ýyl goýan. Ana şol mugallim şey diýän ekeni. Egerde sahnada birden soğuk salalyk duýsaň, özüň birden bir käbir durmuş aladalar bilen özüňi ýat ýaly duýsaň, meni ýadyňa salýan eken. Onuň hergedek sahnada, sahna çykmak hem käbir içinde soğuk sala bolsa, men tomaşaçylaryň içinde mugallim motron ýaly derip ykjamlanýan. Men bolsam da ejem motron ýaly. Meni hamala tomaşaçylyk içinde hemişe ejem motron ýaly duýguny. Men diýmek sahna çykanymda hemişe meni gaty jogapkärçilik uly. Şol menden näl, şol ejemden. Men şol şeýle kabul edýän. Sağ olun. Şondan soň diýmek ejeňiziň usal bolmady, hasyl bolmady. Arzuwy sizde hasyl boldy diýeli. Näil geldiňiz?
öz ejeňiz diýmek arzu hasyl bolmandyr. Dowam edip bilmändir. Sizi öz uğrukdurdum ýa siz saý sebäpden? Yok, men aslında mektep döwürlerinde şu mektepdäki gurnoklar bardy. Şu taýda bir hili bayramçylyk çärelerini goşup okumak. Näçe ýaşyňyz? Ondan gijikdim 3-4-nji klasslarda. Ondan gijikdim şu çykyp goşup okuýanym ýadyma düşýär. Çäreleri alyp barýanym ýadyma düşýär. Galy bersede şeýle bir sahne ýadyma düşýär 4-nji 5-nji klasslarda da goýjan. Ondan şu sınıf arasynda, klass arasynda bir ýaş bolýardy. Ol men şu döwürde bir zat wakany etme beýan etjek bol bir baýyň aýalynyň roluna çykyş etdim. Nämämem ýalykdan bir zatlar çykyp gyjagar. Ondan şol birini kötüne oňda şey dip näme diýärçim boýum zadyma uzunrak bolandan şora bolan maňa berli. Şonu şeýle bir mugallimem şu jaga berdi. Diýdi sen artist bolaýmasaň. O tam menim onam duýamak. Şol üçin şu zatlar içimde doly beýan bolman soň men 10-njy sınıf guturanmadyma men atletine Türkmen döwlet üniversitetine tapşyrdım. Mugallim bolmak üçin geçip bilmedim, ýykyldım. Şo ýykylmaklygyma meni Medeniyet institutyna getirdi. Atletine Türkmen maşgalasyna inni cennet, inni gowy. Tugulama şu her kim çağajyň artist, aýdynçy armany ýok. Bizim döwrümizde bir adajyk artist bolsa sahna çykyldy, öňe çykyldy, kynrak görýärdi. Kakamam şeýle adamlaryň biri. Onsoň birdi. Näme üçin birdi diýen häzirki döwürde men çykyş edýänmi? Goňa, begenä. Döwür ajaýyp boldy, döwrümüz şeýle odan boldy. Şoň üçin hem çyndan bizim häzirki döwürde ýaşaýanlygymyza, Mehran Akadamynyň saýasyna, hormatly prezidentimiň saýasyna, sumutlyň güllüýän zamanasyna ýaşaýanlygymyz üçin alkışlarymyz bizim biýmeçler. Şol kakamyň şu pikirlerini düýüp götür, 180 gradus derejede üýtgedenligi sebäpli, inni buýsanýanlygy sebäpli. Şoň üçin ejemin şol gidliň arzularyny men özüm hatda amala aşyrmak üçin diýenýaly men gidlenlik bilen diýenýal aýtman diýenýal Türkmen döwlet Medeniyet institutynyň teatr fakultetiniň şo ýyl näme üçin rejissörski bölümine synaglamy tapşyrdım. Bir ýyl ýykylym ondan ýykylym inniki ýylym. Şol ýykylan ýylym bir ikiji adama söz barda, sözüň bir täsiri bar. Şonda men şol rejissörlügi geçecek bolumda ýykylym bol, şonda Nurmuhammed Keşekov bardy. Ol bilen hemme şu wagtky Medeniyet institutyna hemme mugallimlerimiz Halipa mugallimlerimizden biri. Şol inniki ýyl gelä diýen söz bardyr. Ýykylanda. Awr söz inniki ýyl gelä. O söz inniki ýyl köp bada men döwýär. Inniki ýyl gelä diýen söz. Anamyny gaçyrýar. Demek menden bolan. Ýöne maňa da şo söz diýildi, sen taýýarlanajyk inniki ýyl gelä. Ondan gapaý etdim bolan. Şu Nurmuhammed Keşekow. Indi olaň öňünde hemme bu dokumentimi duran soň adyň näme tanışýarlar. Osan gülälek dedim, men ýaltyp seretdim. Men sana inniki ýyl garaşýanlar diýdi. Şol Nurmuhammed Keşekow garaşýanlar diýip inniki ýyl ýene men tapşyrdym. Bu gedek artistlige tapşyrdym. Ondan şoň ýerden ejemjan daňdan bäşde turdum. Turdu meni, ondan ýerden çykapça süýt berdi, ýadymdan çykan bişirip çörek bilen süýdýdim. Şondan näme üçin aýdan bilemok ýöne eje diýdim men şu gün synagdan geçäýsem men ejem garpyz goýardy. Elime garpyz alyp gelerdi. Ulukan garpyz bolýardy diýdi. Ondan ýerden saat 7-de başlanan synaglar ne okuwçym köp tapşyrýan, köp öýlen saat 5-6 töweregi ýa-da ona synagdanam geçdim, begenip öýe ýetip gelýärkem ýadyma çykyp garpyz almaly. Garpyz almaly. Ondan şonu ýadyma düşdi de diýdim-de onuň eýdime gaýtdym, kiçirek bir bazar bardy. Ondan görsem garpyz ýok, turupdyr öýlen bolan soň. Gawunlar dur. Ay bolýa gawun alaýyn dedim. Elime gawunçy alyp ýörep gelýän ýa-da. Ondan ejemem şu wagty hamir çana unnun doldurup hamir etmek üçin ýönelip gelýän aňyrdan görsem elimde gawun bar, gynanýa, wahy gynym geçmändir, gawun alyp gelýär. Ondan geldim, oýun etdim. Kesdi bolmady, geçip bilme. Ay gydım bilýän, aýtdym, geçmejäň. Men elimden garpyz alman, gawun alyp geleninden bilýän, menim oýun etdim. Dıdıdıdan geçdim. Onu ýok sen gawun alyp gelipsiň diýdi. Men oýun etdim dedim, garpyzlar tuturyp bir gawun.
yok idi mümkün näle delil yok şu değişen nimetjan şadiyan bolan qynanýanyňam bilýän delil yok dil ejemen geçtim diye anandyryp bilemok sen ondan hem üçin garpyz alpam aýçyk bolýanym şol bir gülkül waka bolup galdy soňundan ahyr soňy aýdanymdan soň geçenimden soň kakamra kyn okuwy bilmek garaz şeýle bolla eýle bolla beýle bolla wagt geçdi döwür anlar ütködi gowl basary şoň üçinem ejem janam begenni kakymam begenni şu atky döwürde dogry aýtsam dogan jeýlemem begenýärler sebäbi ýankaýçymýaly şu at türkmen medeniýetiniň dünýä çykan döwrüne ýaşaýar şoň üçin şoň bir bölejigi bolup duranlygym üçin menem begenýär cennet. Köp sağ olun muallim. Sahnada ilkinji canlandyran keşfiniz. Talip döwrüňde hukman. Talip döwrü hukman. Odan şol nesibem çekdi de. Muallimimiz kim muallim? Bizim muallimimiz bizi ilkinji başta Türkmenistan halk artisti Oğulurdu Mehmet Gulyeva bilen şo wagtky kino sunuwatynyň Keçpelek filminiň galy berse at köp filmleň rejissöri Oğulyaw Gulyevdi. Soňra bilen Durdy Niýazow, Oğuljan Niýazberdi we Nurmuhammad Keşşekow bizi gatykýan şu wagtky Türkmen sunuwatynyň ägirtleri okutdylar. Mene daja hatta birinji sınıfta gelip uşaljak bolup oturmam hem zat ýadymda. Oturduk bilen Türkmen döwlet Medeniýet institutyny tamamlamazdan soň Molanepet teatrına ykbalym şo taýyk sapdy. İlkinji 1998-nji ýylyň 12-nji dekabryna günüm ýadymda. Şonu gala spektakly. Şonu gala spektakly boldy. Şonu birinji gede köpçilik sahnasyna çykdym. Titir-titir. Näle alyp çykdyňyz şo sahnada? Alyp çykarýaly umumy ýok, umumy ol köpçilik sahnasy gyrada. Sahna mysal üçin sahna bolsa, sahnaňam şu taýda agoý bar. Bu taýda erkek adamlar otur. Onuň men tomoşaçy bolsam, oňam aňyrsyna aýallaňam aňyr çetinde bukulyp otur. Ýöne men titir hamaly hemme zat maňa baglaýaly. Tutulan guşýaly. Iň esasy gülkünçi bir gülkül waka. Men şo gün sahna oýuna çykyş edýänip ähli okuyan kursdaşlarym aýtdym. Hemmesini aýtdym. Şu wagtky cennet şu wagt bileje okuyan ýoldaşlarym şu wagt Tölüme Türkmen teatr sunuwatyny gowy artistler bolup ýetişdiler. Moğulumlaryň atlaryny aýtsam mene şu wagt Alparslan teatrına Türkmenistan atgadan artist Gülşat Meňliýewe bar. Onuň sal drama Matmurad Naksal drama teatrına Şatlyk Halikow, Beýul Halikow bar. Ondan şu wagt Medeniýet institutyny Türkmen döwlet Medeniýet institutynyň muallim Hannurdy Gurbanow bar. Men muallimim. Ondan bir jappak diýip atlandyrýar. Ondan şu war söýünüp. Şulara ýene käňtini aýtdym. Bularam eli güllü gelipdirler. Ondan bir şu sahnada aýal gyýlyp üýşüp çykyp "Vay arman, o arman mı diýen ýeri bar." Oňa men çetinde men ene kursdaşlarym eller güllü, bir topur ýeňden çykalar men gözleýärler tapanoklar. Onu binäm şu ağladym ýok. Ondan ýanky gülü maňa bermän onu kim goýnansa şoňa berip gaýdýarlar. Soňundan näme üçin sen ýok, men bardym. Ýyzyny görmediňmi men gara der özüm. Gara şo gülkül waka gülälen ilkinji oýuny diýen ýaly değişme bilen. İlkinji baş rol sahnada olam şo ýyly şo bir Towşan Efendiwanyň gelin gelýär diýip bir sahna oýuny gidýärdi şo döwürler. Şonu ülkerim keşfidi. Onam nähili boldy, näme boldy. Bir saat ýadyma düşýär. Misal üçin aýdar sahnaň çeti. Halipalar. Şu wagtdan biziň halipamy Türkmenistan halk artisti Orazgul Abbas bar. O zaman men bilen bagly sahnasy bar bolýan. Ses çykan ok cennet. Näme üçin ýeňde tolgunmak, ses içine gitmek diýip bir zat bar. O zaman özüm näme diýip berenim bilemok. Misal üçin şunu tutup şunu almaly bolsa çalam çaş. Gowamy diýip taýýarlyk döwrüne tomoşaçylar onu titir biriniň da gözüni göräýsek şeýle oturup onuň ýitdi. Onu titir bolup onuň bir gowy zat bar. Bar halipalaň şeýle bir gowy zat bar. Misal üçin awrda eselerim sen aýryp goýberin. Şu wagtky ýagdaý olurum başyndan geçirdi de. Ine şu wagtky döwürde misal üçin sen özüň ilkinji alyp barjy bolup ilkinji döwlet şäherine çykanda ýagdaýyňy tekstler şu
tekstler ikinci satır o harfler yerini çalışan ýalyr. Gelmedik hiç hova bilemem ama sen konsert gün ýagşy ýagdy tekst ýok näme aýtmaly. Ýa-da harfler ile görek geçip duran ýaly. Şon ýaly olaryň başdan geçirdi. Onuň bir gedeklikçe, iki gedeklikçe bagışlap bilýärler. Onuň halis bolmajagyny bilseler elbetde olar aýdja ýöne. Bizem şu ýola çynyň bilen geleniňden soň ýanky duýgulary ýuwaş-ýuwaşdan tejribe gerek. Wagt gerek. Şu wagt diýip bir zat baş bol hemme zat öz ýerine goýup gidýär. Ondan bir de şu wagt Rüşürmü Täç Mehmet Mämutlyň fortýada aýdýady. Adam ýeri dälmi, o ýerden gitmeli. Sen ýeriň dälmi? Aslynda söz bar. Zehinsiz adam ýok, ýöne ol ýerine däl. Islenniň adamda durly hil zehin berilen, şonu tapmaly. Ondan diýmek, men şu teatr men ýerim däl bolsa, men gitmelim. Men o soňly bilen ýuwaş-ýuwaşdan rejissörler ýyllaryň dowamyna anam edip başlandyk, özüm açylyp başladym, özüme birazajyk aýagym üstüne durup başladym, halipalan kömek bilen şeýdip hem teatr bilen men ýürejigim baglandy. Indi muallim şu döwür halipa ne? Sizem bu döwrüň talipler üçin halipa, rejissör, aktrisa, sahnada özüni ýitirýän ýanky täze aktrisalary ýankyýaly şunu sahna getirmeyen näme diýýärmi ýa gelbäri öwretýärmi? Birinji gedekde şoň üçin şu gowdady öz geçen ýoluňdan eýdiňden gelýänler üçin birinji ikinji gedek birem ýok diýen boldy. Sebäbi ol ne her hil ýagdaýda da şo gedek şol oýunyň mysal üçin näle şo gedek birinji gedek çykan adam şoň oýuny prawal etmegi mümkin. Şol bulaşdyrmagy mümkin. Her hil ýagdaý bolmagy mümkin. Janly da gurrun söz. Ýöne onu wagt görkezýär. Näme Aýsultan berdiýi bardyr. Ýuwaş gelini bilýärmi? Bilýän. Ýuwaş gel maralece. Maralece. Ana şu maralece ilkinji sahna çykanyna şu özüne bolan waka. Sahna çykyp duran Aman ul Mehmet bar ekeni. Barıp Aman aga barmaly kenne bir zat aýtmaly kenne izine gaýtmaly. Bary ýok etmeli işi. Onuň gatrak Aman agaň golaýyna barıp duran uzun Aman aga uzun adam bolan. Tapanok. Tapanok jedip durdy, gaty golaý barıpdyr. O şeýdip ağlapdyr. Ağlap şu da durup onu sahnany goýup berýärler. Şo ýaly şu Aýsultan berdiýi wata bolýar. Şo köp artistlerde şo ýagdaý bolýar. Sözüň ýadyňdan çykarmak, hoğun batylmagy, tomoşaçylardan gelýän güýje batylmaklyk, tolgunmaklyk bu ýene şoňa meňdeşler gatykän artistlerde bolýar şo ýagdaý. Şoň üçin ol ne bolmasa elbetde gowy. Ýöne ol bolaýmaklygam adat ýagdaý. Şoň üçin şu wagtky döwürde ilkinji oýnaýan ýankyýal sen aýtýan ýaş artistden hemme zada garaşylýar. Gowluga da garaşylýar. Birden bulaşmagyna da garaşylýar. Sözüň ýatdan çykarylmagyna da garaşylýar. Taýyn bolmaly. Taýýar bolup durýanda. Ýöne bir gowdady teatryň bir hanyny bar. 2-3 adamyň birlikde taýýarlaýan dublör diýilýär. Ana şolar bile adamçylyk käbir ýagdaýlar bolýar eken dünýä boýunça teatrlarda. Şo çykjak wagt artist gorkup inkar edýär. Ýok men çykjak diýilýär. Onun taýýarlan adamyň taýýarlamaly. Şoň üçin müdama gapdalyna dublör taýýarlap durmaly. Şoga kes kellen boyun toglaýanlar men gorkýar. Her hil ýagdaý bolýar. Onda siz şol näme Abbas fan. Şo sözde men ýadymda şu günlere çykan ok ýadymdan nidiňiz? Ýöne bugünkü gün siz öz zähmetiňiz bilen rejissör ýöne şu ýerde aýdyp geçeýin, muallim siz ýanky berklik diýdiňiz bol. Siziň özüňiz hem talip joşkun ýady, okaýan döwrümiz taýýarlaýadyňyz da. Şonu dogry aýtsam men sizden gorkýadym. Şeýlemi? Sizem taliplerin geçmeýler, şeýle saklaýadyňyz da. Megerem olardan geçen bolmasa da bar. Ýok. Näme diýerdim oğlumyň sözü ol aslynda teatr sunutynyň kanuny bar. Harwy kanunlar, harwy tertip düzgün bolmaly. Sebäbi näme üçin? Köpçülüklüğün iş. Ondan köpçülüklüğün işte aýdalym mysal üçin talip joşup bolsa bilýärmi? 50-60 adam gatnaşýar, ýüze golaý.
Şoň mysal üçin haýsam bolsa biri gijaldy, sen durýaňa. Şeýle durýaň, ýa sen alparçy bolsaň gapdalyňda gelmese garaşyp durýar. Bir adam şonça adamyň bir adamyň işi diýip, şahsy durmuşynda bolan bir zady diýip, şonça adam garaşyp durýar. Şoň üçin bizde şol ähli aladalaryň aňyrdy goýdy, şoň bilen bolup öwredilýär. Şoň üçin şol tertip düzgünlüği saklamaklygy bize öwredilýär. Men içimde cennet. Şol yanqylara düşünmeklik, taliplanma düşünmeklik, size düşünmeklik, aljaraňyzda bagyşlamak duýgusy içimde bar. Neme? Galan ömrümiz cennet sahna getirme diýmedim gerek? Ýok. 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 O sözüň elbetde men bilýän. Şol üçin galan ömrüňe gelme, men şoň bilen işleşek gel. O söze ýok, o söz diýemok. Ýok, ýene bir zat sözüňizden bölýän ýadyma düşýär. Siz talipler bilen döwlet guşy romanynyň bir sahnanam canlanyp ýerine ýetipdiňiz. Ýadyma düşýär. Şo gyzyň adı nämedi? Ene bolup oýnaýar-da. Hawa, neme? Şeker. Hawa, şeker, hawa. Ýygyr. Şonu taýýarlaýan pursatlaňyzam käbap men gör gaýtýardy şeýle. Hawa. Şeker. Şon mehran arkadamyň şol döwlet guşy romany esasyndan şol eser taliplerim şeyle var çemeleştiler. Eserin öýü o. Cennet. Eser goýular. Piyesa diýär, düýüp eser şol roman okanda da tolgunýar. Onu şeyle geçirende bir şu taliplere düşündüremek kaldy. Şekeri de onun neme diýip şahnoza diýip bir gyz bar diýadymyz şeými? Ondan soň ol käkilik oýnaýan bardy, merjen bardy. Şolaň hemmeti tytyr kuşşagarlar ýaly gowy nemetdiler sebäbi uruş diýori eserin öýdem gowy. Hakykatdan hem ýöne şol eseriňiz, şol sahnaňyz hakykatdan hem ýatda galyp bol. Hasam şol eneň çykyp ogly gelen okdymy? Şonu gyýgyryp bir hilek bar, oturan tomaşaçynym sastyryp özüm aglak gitdim bir hilek bar. Vay, ayna gaýtaydy, wap gelýän ýaly. Aýyçy, sen gaýnynda. Vay, elinde de hat bar. Vay, ýollasyndan hat geldi, ýürejek.
qaytıp gelmesin. Parahat yaşasın bütün yer yüzü. Bunun meyle. Şeyle uruş. Bolmasın. Şekerim oğlum bu artist şu an Mar vilayetinin devlet drama tiyatrında işleyen. Şu an şehir taliplen bir yerlerde geç çıkıyorlar. Onun şu bir yerde gelip bediye begenya. Şu şeyler var begenya. Çok yekeci yıl pırlamatı şuna begenya. Sebebi özünüz bile ödeningizden çıktı diyme. Muallim onna bugün ol günkü aljırap birinci sahnada titreyen bugünkü gülalek muallim bugün Tolema Türkmenistan'ın at kazanan artisti, rejissör, oyun koyucu. Oyunlarınızda sizin içinizden şu giden eden işlemin içinden şunu has bir hile qowurdim. En birinci yerde koyan işiniz. O işimin tek öndü. Netip bolsa. Tek öndü. Ha, ben şu an içimde bir ulu etsem, koysam işlem var. Şu an dolu çındanım piyasalar var. İçinde şeyler var. Aslında şu rejissör çılık işine geçmeyime edaysam diyen işlem maşurlarını tek edilmedik. Şunun için bular onu köprü deyip düşünen, tek ulluqan edilen işlem yok. Doğrusunu aysam yönü ol inniki etçek işlemme bir hili yodadan yola çıkma için arçalayan yazatlar. Şunun için nesip bolup tursa o etçek işlem Allah yol verse onu Şu eden işlerinizin içinde has köp alkışlanan. Onu tomaşaçılar bilmese. Sizin ödünüde belki şu bir sahne için kan adam diyenler. Mesela çünkü son koyun spektaklımız var. Gelin geliyor. O başta men oynan. Öyle oynan. Ha bir döwürde şol gelin geliyor. Şeyle oluyor da eferin ıkbalı hayran alaymalı. Köne aydımlar yalı. Belli bir döwür nem üçün yatya. Onun son vaqt geliyor bilem o çile saçılıyamı diyen yalı. Ana şol toşan efeni bağın gelin geliyor piyasasını yüzlönük. Şu an yan bir mevsim yapılmanqa. Ana şoňa da hayran galaymaly tomaşaçylarymyz şoňa gaty biziň garaşymyzdan has gowurdylar. Näme üçin garaşymyzdan sebebi o ýerinde bir adaty durmuş ýaly zatda ulu bir wakany, ulu bir meseleni çözenok ýöne bir durmuşda bir gelinden çalşylma bilen oglanlaryň dünýä garaýşynyň bir tapawutlanma bilen diýen ýaly ýöne şuna bira öňkü ýaş wagtyny gören gelinler inni daýdalara öwrülönsen olaň ýaşlygyny ýatlap ulu ýaşly nesilem geldi, orta ýaşly nesilem geldi, ýaş nesilem geldi. Ýaş nesil üçin bir geň taňlyk gelinden çalşylyp o ýerine gidip de sorlar. Oňa öňkü ýaşly nesilem ýaşlygyny ýatlap geldi. Şu sahna oýnumyzyň tomaşaçysynyň söýgüsiniň gyzgynlygyny duýduk. Şeýle bir şoňana begendim. Şo şeýle ýagdaý boldy gelin elýär. Spektaklymyzda onun ýene ýeri dilegelli bilegelli cennet. Şo gelin elýär. Sanly ulgam bilen işleşýär. Soňky wagt internet ulgam bilen. Şunu biz internet ulgamynyň üstü bilen hem ýaýratdyk. Şoňa tomaşaçylarymyza onun şoň esasyna da soňam gelen tomaşaçylarymyzyň pikirlerini soralaryny şolaryň gowy sözler aýtdy, oňa da begendik. Şo artist çağa ýaly bolýar, dogry maýda. Şeýle bir şoňa begenýän eden işin bolmasara şeýle bir gynanýar. Şoň sen üçin ählidat manysyny ýitirýär, durmuşyň gyzy gaçýar. Sen ýaşap ýörünüňde ýöne bir sanýal duýýan, haçan gowy bolanmakdan sen üçin ara himmer gülgülälekler, gamlanyp barýan adama da edip gaýtýaly. Näme üçin sen gamlanýan diýesiň gelýär, ýylgyrsana diýesiň gelýär, gam çekme diýesiň gelýär. Himme duýgulaň şoň ýüküni alşasyň gelýär, eliňden hemme zatlar eliň bilen düzedäsiň gelýär. Şu ýerde muallim Edip Gurbanalar Edip ýatladyk. Biz bilýäs, tomaşaçylarymyzdan bilýär. Siz owadan goşgularym okaýanyp. Eger mümkin bolsa gepleşigimiň şu ýerine başysyna Gurbanalar Edip'in goşgusyna. Sen niýen ol adam şeýle şadýan. Her gününi gülkü bilen ötürýär. A bolsa bolar bolmaz güýmenip gyzyllanam gymmat wagtyny ýitirýär.
Yeni beri öz başına bir millet şatlykda ağlaya, ketretde gülýär. O birinin hyýaly bir kwartira, bu birinin hyýaly asmana galýar. Kimse dağ küýseye batym-matymdan, kimse uğrunşya bir täsin zady, kimsenin dünýäsi maşgalasyna, kimselerin maşgalasy dünýäde. Hey, oğul başta geň döräpdir adamzat, äle moşur kimin ähli reňki dürs, ýöne, ýurda gerek bolsa bir hajat, ýankylaryň hemmejesi bizdir. Şo biz, şolum biz gülýänam, ağlaýanam, begenýänam, gynanýanam, şo biz. Şolar gowurmeli. Adamlar gowurmeli, adamlary söýmeli. Ne söýmek diýen söz bir uly ýanglanýan ýaly. Ýöne barybir şo näme üçin gaharjaň, näme üçin birazajyk aladaly, näme üçin teketber, näme üçin badyga şo wagtky ýagdaýyna düşünen ýagdaýymyzda biz şolardan men gowurup bilýär. Biz adamlar gowurmeli. Men şo hünärim. Edison ýadan şo şoruna men innen aklym çatýar. Köp sağ olun muallim, yerine ýetirip beren ajaýyp goşgyňyz üçin. Men şeýle bir pek goşgulary bilen adamlary öz ýygyna düşüren, ýagtylyga çagyran, adamlary oňursaň barda oňatlygy ýor diýen, onsoň birek-bire kömek bermegi, çagyjy görmegi, güller dögmelläligini, güneşi görmek hemme zady öwreden şahyr gowurýan men. Kim biziň ogadan şähermede at takylly. Ogadan şäher Aşgabatyň ogadan şäherine. Sözüne de goloýdy. Mehriban Kadamyň adyny götüren arkadaş şäherine. O ýerde de Gurbanadyr Edisiň adyny götüren köçe bar. Köp sağ olun muallim. Tahna geleli. Artist tahnada keşip döredönne. Oňa tomoşaçyň täsiri näme bolýar? Gatyly. Gatyly. Ýa-ni häl aýtdym ony tomoşaçy şeýle bir tolgunur ýa. Aslynda tomoşaçysy teatr ýok. Ne teatr diýen söziň aslynda manysy näme? Teatr kesäçilik tomoşa daly. Tomoşa edilýän yer. Tomoşa. Men seredýän, men görýän. Şol bir topur terjimeleri bar da, teatr sözü bütün dünýäde alynan söz. Ýöne düýp sözü, grek sözü ol şo ýanky aňlatmalar aýdaly men teatr näme diýmek aňlajan o tomoşaçylygymyzy jogap teatr men görýän, men seredýän, tomoşa edýän, şeý diýmekli aňladýar. Diýmek janly sunwat. Tomoşaçy bolmasa tomoşa ne teatr gaçan dogulýar, spektakl gaçan dogulýar diýilýär. Spektaklyň bolanlygyny, bolmanlygyny sahna oýuny ine tapşyrdyk. Tomoşaçy öz halipalamyzam gowy diýdi, rejissorum gowy, şoň gowlugyny tek hiç kim bilenok. Haçanna birinji gezek perdesi ýerilýär. Senem ýerine ýetirýän, soňundan tomoşaçy dymdyrlyk bolýar. Ya da bolanok gurlap başlaýarlar. Ya da çykyp gidýärler. Şu çykyp gidýärler, şoň teňçün ahir zamanyň bäri ýani. Ana şol çödýär. Tomoşaçy men ykbalymy. Çödýän wagtyny ol men üçin bardat. Halipa bir zaman mümkinmi? Şu gelin gelýär spektaklymyň baş kahramany kim diýip soraýar? Tomoşaçylarmy? Bizim baş kahramanymyz ne? Bizim baş kahramanymyz tomoşaçy. Tomoşaçylygyň bir gelýänligi, gaty gowzat. Şeýle bir sözüm bar. Teatrda esas keşipde tomoşaçy. Tomoşaçy. Ýöne muallimler şeylerine sahna çykanmada şey diýärdi. Eger de sahna çykanda sen ýylgyryp çykdyň, belki öňündäki seni sussuň basmak üçin ýüzüne şeyde oturanlar ýa-da gahar sen ýene öňküden beter ýylgyr gözüne. Şonu ýylgyrçyk bol sen sahnadan gitýänçe şey diýärdiler. Şonu basylyp ýygyra gaýtma diýärdiler-de. Görüş şol tomoşaçy bilen meni. Ýöne barbyr sahnada cennet alpbarjylyk sunumaty bilen teatr ikisi bir açyk tapawutly. Men alpbarjy bolup görýänim. Men alpbarjy bolamda tomoşaçyny görýän. Teatrda artistde men tomoşaçyny görmem. Görmeýän. Ýok. Näme üçin diýeninde sen o wagty keşfin bilen.
Misal üçün aydaly Wakan özüň içine girýän duýýan. Şol energetika gidýär, güç gidýär. Sebäbi aydaly misal üçün bir otoga girýän diýeli. Şuday kereden oğam bolýan ýöne nähilekdir seni dartış gücü bolýar, käbir adamlara ýa-da itekleş gücü bolýar. Tanaň oğam sen şol adam meni. Şol bağlanşyk bar teatrda. Egerde araňda bir ullukan diýwar ýaly kabul edilmediňi hem duýýan, kabul edileniňi hem duýýan. Nähil ýerine ýetireniňi hem bilýän. Geň uraýmaly. Özüniň nähil oýnaýan artist, birinji artistiň özi bilýän. Özüm şu wagt keşip ýerine ýetirip durdum. Bulanmajor duýgular. Ýöne eger tomaşaçy ýok bolsa, progon ýa-da iň soňky tapsyryşyk bolýar, progon. Şonu gowy gidäýsin, gowy ýalagan bolsun, inteksen bilen o. Bir hili ýarylmady, garpaz ýaly dıg edip dur. Odan şoň düş ýarylyp şol fontan ýa içine girilip palak ýumurtkamy ýa jüjüjük çykýamy, ana şu tan tomaşaçy çödýär. Şu da şu wagta çenli, şo küt kitaplar ýazyldy da teatr barady. Eger şonu näçe okaber, bar. Şol eseri elime alıp tomaşaça barýança, men şol eseriň şowul däldigini bilip bilemem. Diňe şowun bilip bilemem. Premiera güni. Ona şol premiera güni kabul edilse sen aýlap eden adamyň ýerine düşýär. Bir ullan demalýan. Barýan ýoluň dogurdugyna begenýän. Birden şol işiň bolmadyk ýagdaýynda şol adam meni döwüm bilýär. Egerde şol adamyň birazajyk duýgulary inçerek ýa-da bir zat bolsa, adam ýykylandan soň şol adam galmany bilýär. Şol ruh taýdan çala ejidirek bolsa, şol kabul edilmelik seni ýykyp bilýär. Bilim umur bilýär. Şo duýgu boldymy sizde? Onu siz diýipdiňizmi bir wagt özüňizde aktrisa bolmaly elkenim. Şu birinji gedek sahna çıkanımda diýemi o söze de şol çalaja dälmi kaýerim diýdim. Dälmi ka. Näme üçin onu şunça duýgular, şunça garşylyklara garşy gidip kakamyň närazylygynyň geçip kakam islemeýän şonu da gelip şonu akşam kän soralar boldy birlenç keşfim bolmadyk güni. Ýöne soň ejemiň arzular ýene meni tutuldy. Şoň üçin bir söz bar. Çağaçyklamada diýär-de, öz üçin ýa-da başga bir üçin ýaşamakly uğradyň diýen mysal üçin, ejesi üçin, watan üçin, aýdaly bir gahrman üçin, ol şoňa öwrülip galmak däli, jogapkärçilik. Jogapkärçilik diýen zat adam ýeri östürýär. Onu dikel adamdyň özü däl. Diňe özü bolsa ol adam dögülip bilýär. Ýa-da ol adam menmenlikden gaýşaryp bilýär. Şoň töweregi, şoňa töweregi eje, dostýarlar, halipalar şol bir şahsiýetiň kemala gelmegine rol oýnaýan adamlaryň hemmesi şu şahsiýet kemala gelýänçe şoňa jogapkär. Indi şu adamda da şu çağa gidijikde de şu jogapkärçiligi ösürmeli. Megerem şol jogapkärçiligi çağalygymdan özüm duýman ejemiň arzularyny şol ýankyar başdaky aýdymlardan alanlaryň men hemişe haýsam bolsa bir zat bolmadyk ýagdaýynda meni ejemiň arzulary turdy ýerimden. Ýykylsam turdy. Eje hakynda owadan goşup gap berýin. Eje hakda bir monolog aýdyp berýän. Bolýar. Dinlemeni taýyn men. Men özüm eje bolum eje. Maňa da bir adam eje diýip bilýär. O sözüň nähil jadyllygyny, nähil odanlygyny, nähil özüne çekijidigini men bilmändirdim eje. Şoňdan beri sen men ýanymda ýogam bolsaň, men saňa ýüzlenişmem başgaça eje. Sebäbi eje diýmek ol bir bağ ekeni, ýüpsiz kökörlen. Ol bir dağ ekeni, göze görünmeýän. Ol bir mehr ekeni, hiç doýulmaz. Şoň üçinem maňa bir adamçyň eje diýip bilmegi meni saňa ýene goýulypdy. Onsuzda men seni her gün göresim gelýär. Ýöne her gedip
men balam maňa eje diýenni men seni göresim gelýär. Bilýärmi näme üçin? Käýerde seni ynjadypdym käle. Käýerde gara oğulluk edip sen gaharyň getiripdim. Wah, şu günler ýygy dolap bolsady, men sen ýanyňa ýurup barjaga. Sen maňa böýren ýymyşlygyňy ylgap etjege. Men çağaçyk wagtym şu zatlara düşünmezligim seni ynjadypdyr. Ýöne sen men bagyşlandyň, men onu bilýän. Sebebi menim şu wagt gijik bir adamça günni bagyşlaýan. Onlarça gerek. Atlyna eje diýen söziň şeýle bir gudratly sözdigine, şeýle bir owadan sözdigine, şeýle bir jadyly sözdigine men nähil begenýän. Şu wagta çenli adam hökmüne dünýä gelip bagtyň nämedigine men şu sözü eşitip bilmejejan. Şoň üçin sen ruhun meni hökman eşitýändir. Egerde seni anjydan bolsam, seni nägileden bolsam, meni bagyşla. Meni bagyşlaýansyň diýip umyt edýän. Sebebi men günni senden ötünç sorýan. Her gün, her pursatda. Men hemişe sana men diýätim gelýär. Sebebi sen biçak adamdyň. Sen öz başardyňdan hemmelere kömek edýädiň. Sen hiç kim ynjytmajak bolýadyň. Käte gaharym gelip duran pursatam seni ýatlaýan. Şu wagt men ýadylyp gaýrak edýän. Men özümiň kimligime, näme üçin bu dünýäge gelenligimi düşünýän. Men gaharlanmak üçin gelmedim. Sen men bu dünýä nägilelik üçin yaratmadym. Şeýlemi? Şu gülleri, şu güni gowa adamlar görmek üçin yaratdym. Gowa sözler dinlemek üçin. Bolmanyna ähli zaty gowlugy öwürmek üçin. Menem gyjagadyma şeý diýär. Demek ikimiziň arzumyz, niýetimiz, ykbalymyz bir ekeleje. Şoň üçin her babatda saňa men diýätim gelýär. Eje. Her pursatda, gyýlamda, begenemde saňa ýüzlenýän sen meni eşitýänsiň. Men her ädimde özüme ser salyp durýan. Bu maňa biraz kynragam düşýär. Ýöne men onu hökman başarar. Men gowa adam bolmaga çalşaryn. Sen maňa wesiýetiň eje. Meňem gaýdyma wesiýetim şo bolar. Sen hökman gowa adam bolmaly. Gowa adam. Assalamu alaykum. Neşe goloyda bizim mehriban arkadaşymyzyň ömrümiň manysyny dowam etýärli bir kitaby neşir edildi, elime de gelip gowuşdy. Şeýle bir gowy duýgulardan bir kitap. Ana şu ýerde de ene bagyşlanan bir bölüm bar. Şeýle bir tolgunurjy, şeýle bir duýguly cennet. Şu ýerde de mehriban enesi bilen başyndan geçiren duýgularyny paýlaşýar. Şeýle bir täsir edýär. Men özüm şol tanıştyrylışda baratyny şonun bir bölük okudum. Şeýle täsirli. Näme üçin täsirli? En hakda görüňler ol hiç bir adam menen bir fark goýmaýar. Hatda ýurt baştony bolan adam bilenem eneň arasyndaky şol perdentlik borjy, şol mukaddeslik şeýle bir sada dille, şeýle bir adaty adamlaryň diline, şeýle bir gowy düşünürilipdir. Şondan kän eserler nesip bolsa, sahna oýunlama, filmler dörer. Ya duýguň baýaryny, pikiriň baýaryny hökman gowy eserler dörýär. Aslynda teatryň özüniň wezipesi. Ya islendik eserleriň wezipesi näme? Biýekçe adamyň gowluga tarap atarmak. Ya bolmasa aslynda adamlaryň erbedi ýok, gowy, ýöne bir käwat adamlar durmuşyň durly hili ýagdaýlaryna düşýärdi. Käwat aljyrap bilýär adam. Durmuşyň käbir urgularyna ýykylyp galman bilýär. Her hili ýagdaý bolýar. Şol adama tekke bermeklik. Şol adama garanqylykdan soň daň atýanyny ýatlatmaklyk, güneş bolmaklyk, başardygyňdan elinden çekmeklik biziň wezipemiz şol. Şol wezipäni bilen bir ýerden ruhlanyp alýarsa,
eserlerden. Hawa. Şoň üçin ýanky eser Mehriban arkadaşymyň ömrümiň maňsynda dowamaty atly şol ajaýyp eserem şeýle bir duýgulu eserler dörmegine nesip bolsa itergi bolar. Ne teatryň nämes bu? Aýdaly men özüm tomaşaçy bolup gördüm. Garaňkyrya tomaşaçy zaly. Müň adam otur biziň şu at tomaşaçy zalymy şu atky baş drama teatrynyň tomaşaçy zaly müň adamlyk. Aýdaly müň bolman 700-600 bolsun adam. Onun sahna ýagtylya garaňkyrya. Hamala her kim öz oturan ýaly. Diňe öz duýgularyň bilen öz görýär, öz wakaň, öz ýüregiň. Näme üçin ýagtylykda däl? Teatr. Söýlenýän çyra öçýär. Çyra öçün wagtyny, teň bar nazaryň ýagtylyga gönügýär. O ýerde de keşpler we o ýerde de sana waka edip durdy. Ejrakdy waka edip durdy. Doğun watan hakda, bolmayan zatlar hakda, bolýan zatlar hakda, näme üçin bolmaýanlygy, bolmadyk ýagdaýynda nire barýanlygyň, bolan ýagdaýynda nire barýanlygyň hakyny. Şoň üçin tomaşaçy içinde ýanky aýdaly kim bolaýsyn şol adam, daşyndan näme alada bilen gelenem bolsa, duýgusyny päkleýär. Şoň üçin teatrda, ýöň bir teatr söýjüliň biriniň aýdan sözi bar. Teatrdaky hatda dökülen göz ýaşlar dowaýaly adamyň ýüregini arasalaýar diýär. Çünki adam näkäbir adam bolup bilýär, aýdaly özü bir ýalňyşan adam bolsa, ýa bir zat ökünýän adam bolsa, şonu aýdy bilmän oturan bolsa, ýene bir zat bolsa ýürejigini gert baglap duran bolsa, şonu bir sypalaýan ýaly duýguny başdan geçirýär. Ýa-da sen bu ýalňyşlygyň bagyşlanmaz ýaly lel ahyry bar sen ötünç dogry, oňa şeýle şolar ýaly wakalar bolýar. Köp adamlar diýär-de, bir halipalamyz aýdyp berýärdi. Hatda käbir ýalyň arasyndaky dawalarda da bir spektakl görüp gidenden soň ýollaşyp barıp ötünç dogan gerekler bolupdyr. Şu derejede. Şu spektakllar soň barıp spektakllar soň şonu öýle gurulmakda täsir edýän bolmaly. Şoň üçin şol her günne men şol dünýäň bir bölegdigimi begenýär. Malum tanqydy näil kabul etýäňiz? Elbette bu kabul edýän diýmek kyn. Aslynda tanqyd diýmek erbet adam däl. Tanqyd diýmek seljermek. Biz ýöne bir azajyk käwat tanqydyň formulasyny ütküdýärse şonu ýalňyş kabul edýär. Mysal üçin edilen işe seljerme bermek o ahyry. Aslynda öňkü bir belli tanqydçylar bar eken, edebiýat tanqydçylar, teatr tanqydçylar. Olar bir saatlyk iş görkezseň sekund, minut sana seljerme berýär. Edil hamir unaş kesen ýaly tık o ahyry. Nirde sen agsaýaň, nirde zat edýäň. Ol seni kämilleşdirmek üçin seljerme bermeklik analiz, ol gowda. Inni tanqyd, ikinci tanqyd, käbir tanqydlar bolýar. Mysal üçin durmuşda her hil ýagdaý bolýar. Gönümül diýen ýaly seni döwmek üçin tanqydlar bolýar. Onu ýürütelep diýen ýaly edilýär. Ondan şol aýdaly ýürütelep tanqyd edilýär. Mysal üçin şol adamyň huwun basmak üçin, sysyny basmak üçin o tanqydym gowy. Näme üçin gowy diýsenem? O tanqyd sen käbir pikir etmeýän tarapyňdan gelýärler. Sen seni ýene bir gedek giňişleýin pikir etmäge çagyrýar o tanqydym. O tanqydyň näme üçin edilýänligini düşünen ýagdaýynda kabul etmek aňsat. Mysal üçin tanqydlaryň hemmesi işin kämilligi üçin bolmaly. Hemmesini şeýle kabul etmeli. Aýdaly şu seni bir men misal üçin bir ökde bir tikinçi bolan bolsam ýa bir bedegi işlerini edýän bolsam, hatda men käbir zatlaryňa misal üçin öýmäňe, köýnüňe zadyňa men belli edämde de men şol işden kämil bolmaly ahyry. Sen şeýle kabul etmeli ýa-da. Men şol işden kämil adam oňa baha bermeli. Bir, ikinci bir ýagdaý, şeýle aýdaýamda da sen barı bir pikirlenersin, o ýögdersin, pikirlenersin. Inni, eger men onu ýürütelep, sana bilgeçleýinden aýdan bolsam, sen onu da düşünüp, sen onu arkaýyn rahat bolup bilýär. Sebäbi ol seni ýa mislum. Sen döwmek üçin tanqyd edilýän bolsa, demek ol o taýda sen hatam begenmeli. Sebäbi sen nähilem bolsa belli bir derejede. Ýöne köy
nemeler tanqid edilen o. Tanqidi yönü haqiqi tanqid hukman islenlik zatda gerek. Misal üçün haytan bolsa bir tagam pişirilenede, ya bir hatta çay demlenenede, öňkü türkmenliň şu çayı plan demlesin diýilen söz bardyr öýde. Bar ulugydım demlesin ya. Näme üçin ulugydım kakas ulugydım demlesin ya da plan gelinim ya da ejen demlesin diýilen sebäbi demek şu taýda himmedat norma edilýär. Sen şonu öwrenmeli. Seni tanqid kämilleşdirýär. Şoň üçin islenlik tanqidede Atwormeller, öýkölemeller, şol seni bir gez kämilleşdirmek üçin iň gorkunç zat näme diýsen? Iň gorkunç zat tanqidde. Hissizlik. Sen barmy, ýokmy, sana ünsverilmese, sen nol. Sen hiç kim. Adamlaryň diline bolýan, adamlaryň diline demek sana ünsverýärler, sana durýarlar, görýärler. Egerde hiç bir gyzyk gyl däl bolsa-da sen deňden geçip giderdiler. Oňa sözünem daýylajak bolup durmazdy. Sesinem daýylajak bolup durmazdy. Pikirinem daýylajak bolup durmazdy. Şondan hiç zat çykmajagyny bilsem. Şoň üçin gatyk ululy halipalarymyz öz işime gaýdyp gelsem, teatr sunuwatyny gatykän halipalar wagtyny dögülen, tanqidlanan. Şol tanqidden dögülmeýän çykmak üçin, kämilleşmek üçin olar ertek gün has köpe goýan. Has kämilleşen, ýanky aýdaly ullukan bir nime bolsa, nirden syzýanyny bilýän, ol sana nirden syzýanyny, nirde ýalňyş goýberdiň, nirde iş goýberdiň aýdyp bile, sen şutan ýamamali, sen şutan ýelmemeli, sen şu jaga şerini tikmeli. Şoň üçin tanqide egerde men ýaşlara maslahatym gorkmalýar. Egerde haqiqy tanqid kämilleşdirmek üçin aýdylanan bolsa, sen dögmek üçin aýdylanan bolsa, sana nämedir bir tanqid aýdylsa, demek sen ýolla, demek sen öz ugrunda dogry barýan. Demek sana adamlar ünsverýär, sen işine seretýärler. İşine seretýärler. Elbetde şu wagtkyna aýdaly dilegeli bilegeli şu wagtkyna şu göleňler internet ulgamyna kän nemeler gatykän adamlaryň göräýmäge käbir adamlar üçin biderek zatýaly kän şu adam ünsverýärler, şu näme üçin şoňa bir adam kommentariýa bir adam diýene. Ünsver görseň şu taýda çuňrak seredip görseň demek bir zat bar şu taýda. Adamyň gyzyklandyrýan, demek geçirip oturýan sen saklap bir zat diýdirýän olsa bir zatlar bar. İkinji bir tarapdanam bir gowy söz bar. Şoň bolmany bize görünýän tarapy däl, görünmeýän tarapyna bir zat bar. Ýöne biz şonu açyp bilemdik. Bir güç bar. Atyka bir zat neme diýär? Onu käwa diýilýär. Şu çağa bir zat aýtjak bolýar bolan, bir zat aýtjak bolýar, näme aýtjak bolýar diýilýär. Şol dogrudan bir zat aýtjak bolýar, bizim tek oňa düşünemiz. Onuň islenlik adam derewjek çoğ hemde çyn zatlar aýdyp başlaman ýöntemlikden başlap bilýär. Ondan çyny bilen gidiberde belli bir derejeye ýetýär. Şoňa gaýtam diňe bir sen meni gowulupdyr, bar ak ýol bolsun, baranan ha ýolun gidiber diýilmeýän käbir zatlaryndan dögülüp, bulagyny çekip durulan ýagdaýyna da bar bir şol iş şu çağa edýän bolsa, gowulga tarap ymtylýan bolsa, demek bir zat bar. Aslynda tanqid edip durmaly. Misal üçin aýdaly. Biz özümizde degişli adam käbatyny ýolda izde görýän biziň çağamyz dälim bolsa, däl hereketine de dälip durmaly. Umumy jemgyýetde seljerme bolmaly. Bolýarym bizde, ol bolmaly. Onsuz jemgyýet ösmeýär. Görüňsiz. Demek tanqid edilse beğenmeli, onu atworp ýa öýköläp süslepeslik etmek. Ýok, etmeli alany. Indi şeýle soram olim, insanlardaky gözellik bu olaryň ýüzi, ýüzündäki gözellik olaryň gözi. İnsan edýän zatlar oň ýüzem däl, gözem däl. Kalby, ýüregi. Siziň üçin kalby, ýüregi. O taýda aslında bir Anton Pavlovich Çekhov ýadyjy, Rus ýadyjysy dünýä beli ýadyjy bir aýdan sözi bar, adamyň hemme zady gözel bolmaly. Ýüzi, gözi, geyinişi, gözüni alyp barşy, içi, kalby, ýüregi, dünýä garaşy hemme zady gözel bolmaly. Aýdaly misal üçin käbir adam men köpçülikde bu gabat diýilýär-de. Bolaversin plan, men ýüregim ak diýip görýär. Şeýle bolýar. Ya da ay plan şeyle de ol şeyler näme. Yok şol adam kämilleşenne hemme taraplayın.
Himme taraplayın gödel bolsa oňa ýetek zat ýok. Adam ruhum gödel bolmaly. Oň bedenem gödel bolmaly. Oň garaýşym, dünýä bolan garaýşym gödel bolmaly. Aslynda bu dünýä gözellikden yaradylan ýaly. Aslynda da bir söz bar. Himme bolmaýan zatlar iň soňunda gözellik halas eder diýip bir söz bar. Hawa. Gözellik. Ya himme kişim islen adamın bir goýja zady sereden gözüň galýara goýja gül bolsa, goýja edilen iş bolsa, keşde bolsa, şeýle. Goýja bir tertip bilje çağa bolsa, islenlik zatda gözel zady birinji bilen daşky keşfine gözüň elbetde oň içi bolsa, kalby bolsa, oňa ýetek zat ýok. Gurrunsyz kalp himme zadyň ýüregi, motory kalp. Hawa. Şoň üçin kalby gözel bolsa. Käwap diýilýär, ay bir hili gorkunçly aýal näme sen oňdan gürleşikär. Gürleşikär. Soňam käbir ýagdaýlar cennet täzelikden men aýdýan zatlar hiç zadym bir aňyrdan gelýän zat. Käbir ýagdaýlarda ya häl gaýdan sözüm bar da, käbir ýagdaýlarda käbir durmuşyň kynçylyklaryna käbir adam döwülýärdi. Ondan bolly mundan beýlek ýaşaýşym guturdy, ýa bolmasa da indi mundan beýlek men bir mansyz durmuşda ýaşaýan diýen bir anamy özüne atjada, şoň bilen hem şo şeýdip ýörýär. Şoň üçin haýsam bolsa bir kiçik gözellik şoň ähli zadyny ýetkedip bilýär. Hol bir söz bardyr hemmelere. Aňyrdan bir gelýärdi ýa. Misal üçin ýörep gelýär bir şadyan adam gelýär şun bärdenim gamgyn adam gelýär şun ştada bir söz ýadylygy olam bula gamgyn şadyana gamgyn ol geçe gamgynam şadyan ol geçe ştada näme ýadylygy diýip bir näme bar bilýärmi şonu? Bilmeýse. Bu da geçer. Bu da geçer. Indi şonu şu gamgyn adamlara köp aýdyp durmaly. Bu da geçer. Bu wagtlaýynda. Aslynda hemme pursatlarymyz bizingine şu wagt ikimiziň ştada söhbetimiziň häzir ertek gün sen gaşyňa başga biri gelýär. Sen most oturan ýerine başga biziň hemmemiz pursatlaryň durmuşda wagtlaýynça ýöne şol wagtlaryň durmuşda gözellik töredip ýaşamak, birek gowlugy ymtyldyrymak, adamlaryň göregini uluz adam däl, gijik zatlardan mehr bermeklik şol biziň esasy wezipemiz. Arada bir pikir okudum, şeyler yüreğime battı. Biz bilen hem paylaşalım. Ya o şey diyada, kamillik bu näme? Kamillik be, yürekliň ýok bolmagy, ganyň mulaýymlaşmagy, zihiniň rowşanlanmagy, esasanam adamlara bolan rahimdarlygyň artmagy. Kamilleşmek. Egerde kim beýleki bir adama başka bir adama rahimdar bolsa, başka bir adama ýüregi ýok bolsa, ol eýam kamil adam. Adam özünden egosyny aýran wagtynda öz üçin näl başka bir üçin ýaşap başlan ýagdaýynda hemde ol kamilleşýär. Şu zatlar şeýle bolan ýagdaýynda näme üçin ejelen bar kamil? Fe olar özleri üçin ýaşamaýar. Şoň üçin kamillik we ýene-de kamillik men esasy şygyrmam şol. Köp sağ ol muallim. Eger mümkin bolsa, owadan gyşgy şu ýerde haýyş etsem okap bereň muallim. Ýene-de şol edesden okap bereň. Başlasyn. Men özümi aýamadym hiç ýerde. Şatlykda, gaýgyda, hasratly günde. Ağlamda geň aly terki dünýäler, bagtdylar geň alyp bakdy gülemde. Söýümde şeýle bir ýürekden söýdüm. Onun bir üjügünden boş koymadım men. Adam söýsem kimligine garaman söýdüm, üstünlügi yetmedi bile. Maňa bolsa beýdip ýörme diýdiler. Senin bu bolşuňa diýerler tentek. Senin tek ýaş ahir, sana gur gerek. Senin bar geljek öňden tek. Haýr işler üçin taýýarlyk boldum. Şeri işin tersine koydum ben şeri. Soň görüp otursam gutorýan eken diňe berilmeýän zatlaryň gory. Diňe söýmeýänler, köýmeýänleriň, özüňi beýgelçek bir ajap syry, bir gyzyl manatdy gizleýänleriň gutorýan eken ýürekde gory. Men özümi aýamadym hiç ýerde. Özümi bagş etdim özgeler üçin. Dogry, käte azar berýär ýüregim. Oňam başga zatdan bolmagy mümkin.
Şoň üçin şu tedirlerini koyup geçtim de käwat söýenim üçin urdular, uronum üçin söýdiler ýaly. Şol edidi fiýal adamlarym cennet magtymly ýaly adamlarym bu durmuşa dolu düşünmändirler. Durmuşyň çylşyrmylygam şonno magtymlyň sitirwa ýaman gaýsy ýagyş gaýsy bilmedim diýe. Şoň üçin biziň şu soraglary sen berýän soraglary ýa sen bir öz okyan soraglary men öz jogap beresim gelýän soraklaryň hemmetine jogap bermek dille ansadan dille. Biz onu ýaşap görkezmeli. Biz ýaşamaly, her ýaşan ýerimize de gowy pikirli çağalary, talipleri, ýaş artistlary, ýaşlary çekmek üçin bizim gowy pikirli adamlaryň ýerine düşmeli. Magtymly pragyň ýerine düşmeli. Gurban nazar edýän ýerine düşmeli. Mehriban arkadaşymyň, arkadaşly serdarymyň bütün dünýäň parahatçylygy çağırýan çağırışlaryň ýerine düşmeli. Şu wagtda şu hakykatdan her gepleşigimizde de aýdýat biz. Her ýerde de aýdýat. Bizim şu wagtga asuda watanymyz üçin, parahat durmuşymyz üçin, çağajyklarymyzyň erkana ýaşaýyş üçin biz mehriban arkadaşly serdarymyza borçly, watanyň öňüne borçly. Biz şuňa şu edilýän gowluklar ýöne ýerden bolanyk adamlaryň giýjelerini günnüýt edip işleýänler üçin şeýle bolýar. Jan aýaman dehmet çekýänlikler, her kim öz ýerini duran üçin şeýle bolýar. Bizim öz yerimizde elimiz ýüregimiziň üstüne goýup ähli zatlary gözelleşdirmäge, gowlugy çağırmaga, adamlary gowlugy, ýagtylyga äkitmäge ýekeje ädim öňe ätläp bilsek, biz watanymyzyň öňündäki mehriban arkadaşly serdarymyzyň öňündäki, ejemimiziň öňündäki, gyýjagadymyzyň öňündäki boşlygymyzy bir ädim öňe ilerlet bildigimiz. Şoň üçin men saňa da gowy zatlar arzu etýän cennet. Yeri geldi aýdyp geçen şu wagt cennetden hem tomurçulymyz bir gyýjagad bar. Şu gyýjagad birine köplenç täzeli bayramçylyklaryna köp çärelerde çağalar taýýarlaýar. Ana şu ýerde bir gyýjagad bir zat taýýarlypdyk biz arkadaşly serdarymyzyň öňünde täzeli şowkunyna çağajyklaryň çykyşyny taýýarladyk. Şonu bir gyýjagad bir topur bardy, bir bölüm bardy. Ýyldyzlar hem ýyldızçyklar diýip dünýä belli ýyldızlar öýkünýän. Onu bir gyýjagad alyp bu köçewan keşfine. O zaman o adam şonu bir taýýarlamasaň eline mikrofon berip saçagan demesem. Onun öýdüm goýça şeýlik çyksa milyon. Kimin neyse sen neydin ekkenni. Şoň üçin mara şeýle bir zehinliçe gyýjaganyň barlygy üçin zehinli, özüň zehinli bolan üçin şu ýollarda şeýip adamlaryň ýüregini açmaga pursat berýänlik üçin saňa da sag bol. Aýratyn köp sag bolum. Ýürek minnetdarlygym, ýüregim çäksiz alkyşlary mehriban arkadaşly serdarymyza meni ejemjanyň arzularyny amal etmäge döredip beren mümkinçilikler üçin, öz gyýjagadyma gowluklar görkezip bilýänligim üçin, gow söhbetler edip bilýänligim üçin, oturup çay içip bilýänligim üçin, şeýle bir gözlerimiziň owadanlygy, asudalygy görýänligi üçin ol beýik insanlary köp alkyş aýdýar. Goý hormatly prezidentimizin, arkadaşly serdarymyzyň, mehriban arkadaşymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun tutýan belent maksatlar hemişe rowaj alsyn. Şu zatlara azajygam bolsa öz işimiz bilen goşup goşmagy biziň günnelik ymtylýat nesip bolsa ýene-de öňe gitmäge ymtylar. Köp sag bolun malum, arzularyňyz hasyl bolsyn. Malum gepleşigimiziň şu ýerine bir ajaýyp goşgylaryň birini okap beräň. Mümkin bolsa. Bolýa ine goloýdy. Men şunu goloýdy alym tek ýat tutubam ýetşemok. Cennet bir gowy hoşgy elime gelip gowuşdy. Bayram Sultan Gurbanowaň, şahyr Bayram Sultan Gurbanowaň goşgusy. Bu hem näme üçin maňa juda hoş ýakdy hem ýarady. Goşgy gyzyl kurta barady. Bir gyzyl kurta diýende bir mulaýymlyk, jady, sirlilik bolýar-da. Aýratyn denan maşgalalarda. Bayram Sultan gyzyl kurta nähil garaýaka, nähil ýyldanka. Gyzyl kurta giýremde bir ahyrdyň ejejan. Ýatladyňmy ýaşlygy? Näme durdyň ejejan? Ýüzüň goýa gülüp dur. Gabagyňda gussa bar. Ýöne ýaşly gözleriňi nirelerde bussa bar. Bagyt dileýär dilleriň. Ey meniň sap adanım,
Yadgydım be ejejan, yar öýünü bedäyin. Erte atylar ýyda, saçlarymyň örümü. Göz ýaş dökme her sapar, boş görüňde törüňi. Köýtänimde gujagyňy, sypynnygym gelerin. Toý tutaýsaň bolaryn, oğun elecek elegin. Hoş galinni, can käbäm. Sergin sakla göwnüňi. Ebedeylik ýanynda gallyrdım gyýyz göwnümi. Ebedeylik gallyrdım. Ebedeylik ýanynda gallyrdım gyýyz göwnümi. Doğrudanam durmuşa çykýan gyýylara jene seni mukabiljeken arzulary bir toý gutluglaryny köpäýdýäs, toý arzularyny ejeleň arzuwy gyýylaryny bagyt ýoluna atarmak, ýöne bagyt ýoluna gidenden soň şol gyýjaganyň oturunjy ýerini görüp gussa batmaga mejelere bir gowy göz ýaşlary, gowy duýgular. Şoň üçin her bir öýde, gyýyly öýde kürtöli gyýylar durmuşa çykyp dursunlar, toýlar bolup dursun Allahan. Şol owadan kürtän atynmak her bir gyýda nesip etsin. Amin, aýdan bersin. Köp sag bolun. Edil şu gepleşigi men gepleşik diýip kabul edemok, bul 90 minutlyk bir para boldy men üçin sapak. Köp sag bolun öwreden datlaryňyz üçin, gowy maslahatlaryňyz üçin. Indi biziň gepleşigimiz her bir gelen mehmana sowgat taýýarlaýar. Bugün biz elbetde Katmer kafesine gepleşigimiz ýad etdik. Sowgatlanmy, eger mümkin bolsa kabul edin. Bu sowgat Türkmen portal websaytymyzyň adyndan kabul etseňiz mümkin bolsa. İkinci sowgatymyz Katmer kafesinden süýjülik size sowgat tawa. Sag ol. Üçüncü sowgatymyz Rawşan ayakkabı hususy kärhanasyndan size owadan rahat ayakkabılar size sowgat berýär. Cennet köp. Gepleşigimizde mehmanlarymyz üçin. Şu sowgat almagam, sowgat bermegem adamyň kalyny ýyladýam. Sowgat aslında Muhammed Peygamberjan gaýdan sözi bar. Sowgatlar berip duruň, berek beren ýüregiňize mulaýymlyk aralaşdyryp duruň diýen ekeni. Köp sag ol. Aslında ýöne şu uly sowgady Türkmen portal websaytyňyz maňa öň edipdi sebäbi gelin gelýär. Spektaklymyz taknalaşdyrymyzda birinji bilen internet ulgamyna goýup beren, şu habarnamany tomoşaçylarymyza ýaýratyp beren websayt. Şoň üçin men Türkmen portal websaytyna aýratyn minnetdarlygym çäksiz. Biziň işlemimizi köpçüligi ýetirip durýanlygy üçin diýende bir çäklije tomoşaçylarymyza teatr janly bolan soň bir çäkli adamlar olaň görmedik, bilmedik adamlara habarnamalarymyzy ýetirip durýarlar. Şoň üçin köp sag bolun. Şu websaytyň özüne teatr sungatynyň adyny aslında türkmen medeniýetiniň adyndan köp sag bolsun. Aýdýat medeniýet urundan edilýän ähli çykyşlary, bayramçylyk seneleri, gowy zatlamary köpçüligi ýetirip durýarlar. Köp sag bolun. Muallim, bilen size alyp barýan işiňizde, dörejilikde mundan beýlegem üstünlikleri, mundan beýlegem arzularyňyzyň ýene hasyl bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Şunun bilen gepleşigimizi geçirip gotorýas. Mehriban Türkmen portal websaytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Biziň gepleşigimiz şuň bilen tamamlanýar. Siz bolsa Türkmen portal websaytyndan daşaşmak, sebäbi Türkmen portal hemişe online. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.